Türkmenistan'da Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň merhum hakysyny hatyrlama üçin illatdan mejburi ýagdaýda pul teristeleriniň toplanmagy dowam etdirilýär. Mälik uly Berdimuhammedowyň 18 aprelde 89 ýaşynyň içinde aradan çykmagynyň izi bilen mesjitlerde ısırıljak ýa sadakylar üçin illatdan pul toplanyp, durly milletleriň wekilleri milli geýimde we öz hasabyna prezidentiň hakysynyň ýaz şäheresine uradylan bolsa, indi merhumyň 40 geçýänçä paýtagtyň döwlet idaralarynda işgärleriň öz hasabyna anny akşamsyny geçirmek tapşyryldy. Türkmenlerde aradan çykan merhumyň 7 geçenden soň 40 güne çelini, käbir ýerlerde 100 güne çelini, her pensiýende güne anny akşamsy ýa sadakylar berilýär. Prezidentiň hakysynyň 40 sulyança ýagny 28 maý çelini anny akşamsyny geçirmek tapşyryldy. Munyň üçin ýokary kujaýymyzyň mugallimlerinden we taliplerden mezburi 50 manat pul toplanýar diýip Aşgabatly mugallimleriň biri 6 maýda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz dil üstü bilen edilýän bu talabyň Aşgabatyň beýleki okuru kujaýlaryna, döwlet idaralaryna hem degişlidigini aýdyp, ýeti ykdysady krizisiň arasynda adamlaryň goşmaça pul ýygymlaryna barhanya ýyly bolýandyklaryny belleýär. Prezidentden kakatyndan bizar bolduk. Başlyklar ýol başçylary gowurunjak bolup bizden pul toplaýarlar. Şu spektakl tidirak gutaraýsy. Bu ýatama çäherlerde ýalandan gam gussa bolup kellämizi sallap otyrs diýip atlandyrylmasydygyny soran student nägileligini bildirdi. Türkmen mediasynda 1932-nji ýylda doglan Mälik uly Berdimuhammedowyň durly ýyllarda kitapxanaçy, başlangyç sınıf mugallimi, ene dili we edebiýaty mugallimi bolup işländigi, harby gullukda bolup, harby mektebi tamamlan soň Içeri işler ministrligiň durly wezipelerinde işläp, podpolkovnik çynynda dinç alysa çykandygy bellenilýär. Resmi mediada merhum, gahrman we ýaşlar üçin görüldi diýilip atlandyrylýar. Emma sinçiler, Sultanda Pragada ýaşaýan türkmen ýazyjysy Hudaýberdi Hally hem merhumyň prezidentiň hakysy bolmakdan özge onuň ýurt boýunça ýaz şähersi tutulur ýaly döwletiň ýa halkyň öňünde başga näme hyzmat bitirendigini soraga alýar. Onsoň ol derejeler bilen seredeninde prezidentiň hakysy kim? Ol halk üçin näme iş edipdir? Ol halka näme ýagşylyk edipdir? Onun hyzmaty nämede bir şeýle bir özüni dolup bolmaja hyzmaty nämede? Şu suwallaryň hemmesi jogapsyz galýar. Sol bir wagtda din wekilleri hem merhumyň ýaz şäherleri üçin mejburi ýagdaýda pul teristeleriniň toplanmagynyň islam kadalaryna çapraz gelýändigini belleýärler. Owganistanyň dini işler boýunça ministrliginde bilermen bolup işleýän Mevlevi Habibullah Muhammedi Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşliginde dünýäden öteni ýatlamagyň, onuň hatyrysyny doga dile etmegiň möhümdigini belläp, şol bir wagtda munyň üçin mejburi ýagdaýda teristeleriň toplanmagynyň kabul ederliksizdigini aýtdy. Sadaka we hayrat cuma geceler bolsun, her nemelerde bolsun, sadaka we hayrat ýagşy nerse, sadaka we hayrat etmeli ýagşy nerse, amma kastan nemeden bezoran diýen jebren diýen ýani pul tomlamaklyk nadyrys. Her kim öz ýüreginden çykaryp, öz haýyşy bilen pul beren suratda ol sadaka we hayraty dürüst, cuma geceden dürüst. Türkmen metbuaty 10 ýyldan gowrak wagt bäri prezidentiň kakasy Mälik uly Berdimuhammedowy ejesi Ogulabady we atasy Berdimuhammed Annaýewy şöhratlandyrýar. Sinçileriň pikiriçe bu döwlet baş tutananyň şahsiýet kulturynyň esasyny goýdy. Türkmenistanda Mälik uly Berdimuhammedowyň adyna medal döredildi. Berdimuhammed Annaýewyň ady şäherçileri we harby mektebe dakyldy. 2012-nji ýylyň 20-nji oktýabrynda Mälik uly Berdimuhammedowyň ilkinji ýadygärligi dikildi. Onuň doglan ýeri Izgant owasynda gurulan ýadygärligiň açylış dabarasyna ministrler, owa ýaşululary, ýerli ýaşaýjylar we talipler, şeýle hem diplomatlar atnaşdy. Bu waka telewizionyada görkezilipdi.